Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytýar, bir gün uykymda ýatyqam, ki ferişte meniň ruhaniyetim turup alyp gitdiler. Cennetin däne tamam derejatyna aýladylar. İçinde boljak adamlar bilen düşündirdiler. Ve sonra dowlakyň içindäki adamlar we tamamy azaplarını maňa kököddiler. Şol aýlanyp ýaqam diye bir cehennemiň bir ýerini gördüm. Guya tamdyr kemin, çörek pişirilýän tamdyr kemin, etegi giň, üstü agdy darajyk. İçinde de bir zenanalar ve erkekler yalanaç. Fiha ricalun ve nisaun urat. Bir näçe heleyler ve erkekler gördüm yalanaç. O da yanıp pişip otyrlar. Şondan näni şol tamdyryň şol odyň içinden bula ýapyşyp şol agdyna barýarlar, çyk bolup şo defesine barýarlar. Etekden bir lavardap ot urup şo defede däni bulary külük tepdil edip, bular köz ýalyg edip goýup hemmejini aşağı oklayýar. Kaytadan yine diýreldiler, yine can berilýär. Yine bular çykyp däni yarmaşyp şo defe agdyna baryp çyk da yine bir ot lavardap ýanyp şolar ýakyp yine etek alqaýdy. Şey dip ýanyp durallary gördüm. Oňa soradym, ya Jibril, ya dogonum, bular kim, ne günä bilen ýeşeýle oda ýanyp otyrlar diýdim. Hazreti Jibril aýtdy, fe innehumuz zonatu ve zawani. Ya Resulallah, bular şu dünýede zinaga mubtala bolan hile erkekler diýdi. Ya Hudaý fatlasyna, auzu billah.